Salam ekranda onlar, salam edi dilleşler. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. İlim günüm bolmasa, aýym günüm dowmasyn. İl bilen gelen toýda bayram. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynaky gepleşiklerimiziň täze döwrüne, täze tapgyrlaryna başlaýar. Bugünkü söhbetdeşimiz tunuwatçy, aktivist, eginleşimiz, göreşdeşimiz Garajoglan Türkmen. Garajoglan Türkmen, Türkmenim kanalynyň özara söhbetdeşligine hoş geldin. Assalamu alaikum aziz ýurtdaşlar. Salam Döwlet Baýhan. Gepleşiňe çağırmaň üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Bu il ýurt bähwitli alyp barýan işlerinde üstünlükler gazanmaňy arzu edýän. Garajoglan Türkmen inha bugün täze Türkmenistan üçin ultimatum berilen möhlediniň dolanyny. Bugün 20-nji may möhlet dolly, diktatorlyga berilen möhlet. Inha şu günden başlap täze Türkmenistan, täze döwür, hemme zat täzelenýär, täzeden başlaýar diýdiler. Şoň üçin inha bizem 20-nji maýda kanalymyzyň gepleşikleriniň täze tapgyrlaryna, täze gepleşiklere başladyk. Bat berip bu 20-nji may ultimatumuna sen var aktivist hökümine özüň nähili baha berýän Garajoglan Türkmen? Entek gynansak da muňa ýaly ultimatumlar, protestler, çağırışlar entek köp bolarmy diýip pikir edýän. Sebäbi häzirki wagtda şu hereket başlandan bäri bu oppozisiýa diýip hereket edýän toparlar halky her hili manipulasiýa oýunlar edip oturýarlar. Ýagny bu oýunlaryň näme maksat bilen edilýändigini belli ortada. Şu käbirleri halky güýmemek maksady bilen, käbirler başga bir gara maksatlar bilen edilýän oýunlar, bular entek bu oýunlar gutarmady. Bular entek yenem dowam eder. Şu ilki başlan wagtynda bat bilen ortağa çykdylar. Urra diýip adam toplandy, her toparlar emele geldi, adamlar toplandı. Sonra yankı hareket başlandı. Bir zat bir ağdarlaşıklar, yankı ultimatum diýişiň ýaly zatlar etjek boldular. Bularyň başa barmalygyny gören soň paltasy daşa degenden soň da bular şu Türkmende bir gürrüň bardy, utulan göreşden doýmaz diýip. Ýöne bular entek göreşden doýmaz, entek başka hili oýunlaram bolarmy diýip pikir edýän. Ýani bu ultimatum bu çäreleriň soňu däl. Garajoglan Türkmen şu özüne oppozisiýa diýdirjek bolýan ýa-da daşary ýurtdaky türkmenliň arasynda döremeli oppozisiýaň yerini ogurlap, eýelep, öz haram bähwitler üçin, betbäller üçin şol oppozisiýaň yerini doldurjak bolýan. Ýalanjykdan oppozisiýa boljak bolýanlar, aktivist boljak bolýanlar näme üçin şolaň ýanky aýdyşyň ýaly ýykylan göreşden doýmaz diýilişi ýaly tynançyklary näme üçin başa barany öýdi giderli ýagdaýda? Şu başa barmaýanyň bir nähili sebäbi bolup biler? Teň pikiriň. Şu islendik hereket başa barmak üçin dogry hereket etmek gerek. O hareketin dogry bolmak üçin ilki başta şu lider diýip öňe çykýan adamlaryň özleriniň dogry bolmagy gerek de bu esasy halkyň ynamyny gazanmak gerek oň üçin. Bular iki sözüň birini çatyp bilmän, biri maskara bolup otursa, biri ertek aýdyp otur, biri ýene bir zat edýär, efirde halkyň ynamyndan aýdýan zatlar bolmasyň düýpli derejede gaçdylar häzir. Ýani dargadylar bular. Häzirki wagtda öz aralarında birini iyi oturýarlar. Ana bir ultimatum bererler, näme boldu? Ultimatumy dün çykyşyda oturýarlar. Türkmenistany baryp
gaýtadan dikeltmeli diýen, hem olan bärde guran Türkmenistany bolmady. 2 gezek kurdular onam, ýykyp täzeden kurdular. Oňa men bu zatlaryň hemmesini halky güýmemek diýip pikir edýän. Bu aslında bolýan zatlaryň hemmesi şondan gelip çykýar. Halky öňüne çykan wagty şu men öňdenem aýdýan şu zady, şu halk üçin açyk bolun. Bu zatlar etmän soň halkym inanan ok bulara. Diňe özlerini maskara edip oturýarlar. Başga bolan zat ýok. Bärde sebäbi bu halkyň inamyny gazanmak üçin hem şo edilýän çatlarda, gönefirlerde berilýän sorawlary, kritikany, ýagny özlerine dogry kabul edip şonu özlerine dogry netije çykaryp jogap bermegi başaran oklar bular. Ýani şo bir soraw berilen wagtynda şo edil şo provokasiýa döredýän soraw bolsun bolmasyn şo duşman diýip ýanky biri-birine karşı öjüktürüp edýän oýunlaryndan başga zat ýok. Bärde adamlar diňe şu aýry-aýry toparlara bölünüp biri-birilen dawa jenjil edilip şu internetin arkasından adamlar şu show programmalar bilen diye güýmeni oturýarlar. O Türkmenistan içinden habar geldi, oň ýaly zat bolupdyr, buň ýaly zat bolupdyr diýip o gelýän materiallaryň nämesi bilen halky güýmeni oturýarlar. Başga edilýän zat ýok bärde propaganda. Karazoglun Türkmen inni şu taşarrutlarda özünü oppozisiýa hökümine kabul ettirjek bolýanlar, aktivist hökümine kabul ettirjek bolýanlar, hiç sady başaryp bilmän ýöne maskara bolup görenler. Şular arada halkyň arasynda şeýle bir gurrun bar. Inni bular biz diktatora garşy göreşýär diýerler. Ýöne özleri öz toparlaryny eýem taşarrutlarda bir näçe diktatorlygy döretdiler diýen gurrun bar. Sen şu arada nähil pikirde? Bu bärde ören gyzykly gowy soraw bu. Şu diktatorlyk döredilenligi hakynda. Ýanky aýdan görüňlerim ýanky şu garşy tarapy ýagny soraw berýänleri provokator hökmünde äskermezçilik bilen jogap bermän, muňa üstüne sögünçli sözler ýazmak aktivistler tarapyndan, ýagny men olary hüjümçüler diýip adlandyrýan şo edilýän hereketler, ýagny öz aralarynda gizlin chatlarda şo aktivistlerine, ýagny hüjümçülere maksat goýýarlar da bular. Şu kim täsir garşy çykyş edýän bolsa şoňa garşy öjükdirýärler aktivistleri. Ýogsa da öňkü gepleşikleriň birinde, videolaryň birinde aýdan sözüm bar, şu 3 sany jadyly harp bar, MHM diýen. Şonu aýdyk goýberýärler, halkyň duşmany bolup oturýarlar bular. Men bir zada hayran galyanda sen efirinde şatlygy çağırdyň da oň bilen gepleşik etdiň, sen de MHM'de aýypladylar. Emma bärde şo Murat Gurbana men adyny tutýan, bärde hiç gizlin zat ýok da. Men soraw berdim. Şu orazy diýdim, çıkaracak olup şu Russiýadan deportasiýa etmejek olup näçe çırpındylar. Näme üçin diýdim, sen diýdim, bular MHM'nin agenti bolsa bulara gerekmi şunu ýaly. Käbir ýerde bular öz aýdýan gürrüňlerine özleri çolaşyp bulaşyp otyrlar da. Şu MHM'nin agenti diýip aýyplamak, indi halkyň gözüne bular nähil görkezjek bolýarlar. Şu rejime garşy göreşýän adam hökman her hili kemsidici sözler bilen aýtmaly, ýagny haram gulu diýmeli, ýene näme diýmeli. Ýagny aňryk hüjüm eden ýaly görkezip özüni aktiv görkezmeli. Esasan göreşiň maksady bu däl. Bunu men şu öňem 2-3 gezek aýdypdym gep nämede efirlerde şu syýasy medeniýet diýilen zat bar. Garşydaşyň näil bolanda da şonu syýlamagy başarmaly adam. Men daşarýurtlaryň oppozisionerleriniň garşydaşlaryna ýüzlenişini syn edýän, görýän, hiç kim muň ýaly kemsidici lakam dakyp adamyň üstünden oň ýaly hiç zat ýok. Özara biri-birini syýlaşykly hökmünde näil rejim bolsa da tanqid. Men özbeklerinkini görýän, ruslarynkini görýän, bize ýakyn bolanlary hiç oň ýaly zat ýok. Ýani şu bu bizim aktivistleriň, liderleriň özlerini alyp barşy ilkinji nowatda ýalňyş da bärde. Bu olaryň syýasy taýdan hiç taýýarlygynyň ýoklugyny ökezýär. Men bir kinayaly bir aýdan sözüm bar. Nähili millet bolsa, halk nähili bolsa, rejimem onu dolandyrýan, rejimem şoň ýaly bolar, onuň garşysyndaky oppozisiýasy hem şoň ýaly bolar diýip.
Şu buların nalaje değinligi, şu men normal bir şekilde orta çıkan oppozisyonu görüyorum o ente. Yani medeniyetli bir şekilde eskermeçilik etmen, şu karşıdaşını sıylap, bulara dine dava cencel tökmet atmak olsa oldu. Öz aralarında da şoňaly edýärler. Bir de yankı bir tarafı var, halkın aňyna guýulan şu yankı aýdyşmaýaly näçe şu aňyry tarapy yamanlap, ýurdumyzy yamanlap, rejimi yamanlayan adam bolsa, şol hasam köp aktivist diýip hasap edilýär. O rejimi yamanlamayan adam, aňryk işleyen adam edip görkezilýär. Bu gaty ýalňyş zat berde. Olmayan, şol erbet sözler aýtmayan, görüşüji hasap edilen Elbette. nokta. Doğru. Elbette. Bu gaty ýalňyş pikir. Çünki görüşüň her hili ýolu var. Yani Türkmen şu ata-babalarymız mert bolupdyr. Näme düşman gelende de şol ýüzüne mertlik bilen bakyp näme kemçiligi bolsa aýdyp bilen milletde. Yani gelişmeýän oýunlar edýärler ýany. Garajoglan Türkmen. Inha bu özüni oppozisiýa ýa-da aktivist hökümine kabul etdirjek bolup, öz ýalňyşyna, öz gazanç guruna çolaşyp, bulaşyp, ýykylyp, maskara bolup ýörenler bilen inni daşary urtlarda hakyky bir oppozisiýa döremezmi? Bular inni görüş meýdançasy bir topar minalanan meýdança ýaly, meýdan edilip gidilen meýdança ýaly bolup galarmy şolar bilen? Ýa-da bir öňünde soňuna halkyň hakykatdanam arzu edip garaşýan hakyky bir görüşüji hereketi, guramaçylykly, erkinlik, demokratiýa, hak hukuk görüşi dörärmi? Bu Näme häzirki döwürde ören agyr mesele. Ýagny bu bolýan hereketlerde men öz görüşüm boýunça aýdaýyn şoňaly halky bir ýere jemläp biläjek hereketiň, ýagny arassa pek niýetli hereketiň döremegi ne ýurduň daşyndakylara, ne ýurduň içindäkilere işine ters gelýär bu. Şoňaly hereket dörese şolan maksadyny bulaşdyrjak sebäbi berde daşyndakylaram haýsy güýçler tarapyndan hereketlendirilýär. Ýagny sahnaň aňyrsynda kimiň durany men şak edýän ýöne bularyň da oýunyny bulaşdyryp biler, şeriň oýunyny düýbünden bulaşdyryp biler. Şoň üçin men berde ýankı käbir bolan ýakyndaky bolan wakalary deňeşdirip bir-birine baglanşdyrmak isleýände, ýani bir ay, bir yarım ay gowrak bundan öň sen maşgalaňa basyş edildi. Ondan soňra siz Rozway bilen efirde ýankı käbir hereketlere, käbir organlara Rozway bir signal berip goýberdi, ýankı efirde, gön efirde. Bundan soňra Rozwaýyň ýakynlaryna içerden gaty düýpli basyş edildi de. Şu men pikirimçe şu alternatiwa dörejek bolýa ýurduň daşynda. Bu dörejek bolýan alternatiwanam ýankı garşydaşam ýurduň içinden ýankı güç bilen basyp ýatyrmak isleýärler. Ýankı gorku bilen, terror bilen ýakynlaryna basyş edip basyp ýatyrmak isleýärler. Bundan başga da men az görüp otyryn daşarda da sen özüňe Türkmenim kanalyna garşy öňden edilýärdi pyssypujurluk, ýuwaş-ýuwaş oýunlar. Bu oýunlar sen bilen çemenöre garşy oýunlar hasam ýitileşdi. Ýagny berde men görüp syynlaýan emme zatlary nämeden bu hereketler açyk bir şekilde yüz vermeye başladı. Ýagny garalama kampanýasy ýurduň daşynda da berilýär. Bu käbir aktivist diýip özüni neutral ýagny bir tarapsız hasaplayan aktivistler var. Buların da aklyna guýulýar bu. Bilenmi? Men häzir berde seni goldap sen şu öz näme pikirim beýan edip otyryn, maňa da ertir bir gün gow gürüňler aýdyp kommentariýalar bererler, belki de videoda da aýdarlar. Men üçin farky ýok. Men özümiň näili adamlygymy döwlet hiç kime suwd etjek däl. Men görýän zadymy, pikirlenýän zadym aýdyp aýdaryn. Şu wagta çellede aýtdym, ýene aýdaryn men.
Yanlış yan olsa yanlışını aydarın, doğru ediyen olsa doğrusunu aydarın. Ya da hakikati sözleyene ters hareket ediyen olsa onu da aydarın ben. Köp zatlar berde oyunlar, düýüklü oyunlar edilip otyr. Şu hareketlerin içinde de bana da o käbir liderlere yurdun içinden o yerden buraya bu yerden informasiya gelişiýaly. Bana da informasiya gelýär. Hudaýa şükür bana da aýdýaly. Men alýan informasiýalarym elhenç bir şekilde ağza almajak kelleň durjak şekildäki informasiýalar alýan men. Ýagny berde yurdun täze hareketler döredip yurdun içine hasabat berýänler var. Bular hakyndaky materiallar dinledim ben. Men bu zatlary ortaga atamak, ýöne şu adamlar häzir çykyş edip halkyň öňünde hereket edip oturýarlar. Bu zatlar gaty ýalňyş, düýbünden ýalňyş bular. Ýöne hakikaty aýtmak berde hiç kimden günäsiz dälmi diýip pikir edýän men. Ýöne muňa ýaly manipulyasiýa ýol bilen gitse, ýanky aýdýan alternatif hereketiň halk üçin işlejek adamlaryň öňüne goýuljak böwetler kän bolar entek. Yani şu dörejek bolan herekete de badak atmak isteyenler yankı hakikatin tarafını tutup gürleyenlere de hücum elbette bolar devam eder. Çünkü bunların işini ters geliyor bu. Bular halkın yani akıllanmağını, halkın pikir etmegini istemeýärler. Bu halk berde näýle boldy diýen men halk tayin değil diýip gürrüň edýärdiler. Halk ilki çıkan wagtda tayin däldi elbette. Emma ondan sonra halky gowy tayinladylar. Nädip? Bilýärmi? Halky gowy tayinlady, näle planda, haýsy planda? Ýagny hereketler daşarda şu edil içeridäki ýaly bolmasa da ondan belki gaty rehimsiz diktator sistemini kurdular. Halky şoňa göre terbiýelediler. Ýagny halkyň hereketdäki oturan aşaktan aktivist diýip şolary aşaktan bakýan halkyň sesini çykarmaga haky ýok. Aktivistler hem şu men plana dogry çykyp derdimi aýdýan, pikirimi aýdýan diýen sözlerine men ynanmaýan döwlet. Ynanmaýan. Olary yine bir informasiýa var mende. Şo aktivistler, gelen aktivistler köp puşman edýär şu wagt şu ýalňyşyp girenli hereketi, emma şo ýerden çykyp bilen oklar. Bular eýem Türkler bataklyk diýärdi. Ýanky nämeň içine girdiler bular. Çykyp bilmezler şo ýerden. Sebäbi ýanky bularyň informasiýasy alındy, olaryň elinde var. Munuň bilen gorkuzyp bilýärler. Muny hiç gizlap oturara zat ýok berdi. Kimiň näme maksady var? Karacaoğlan Türkmen onnoştaýda iki sany ýagdaý öňe çykýar. Meselem şu daşary ýurtda özüni oppozisiýa ýaly görkezjek bolýan, aktivist ýaly görkezjek bolýan, şolar wagtyň özünde diktatorlyga garşy göreşýän, diýen we adamlar hamala diktatorlyga garşy göreşe çagyrýan ýaly çykyş edýän adamlary diktatorlygyň Türkmenistanyň ýurdun içindäki organ işgärleri, güýç gulluklarının işgärleri goraýa. Şolar barada şolara garşy hiç kim çykyş etmesin diýip şolaň ýalňyşyny, şolaň ýalňyşýanlygyny aýdýan adamlaň dogan garnaşlaryna, tanış bilişlerine haýwat atylýa, batyş edilýär. Bu diktatorlyk repressiýasynyň oýunynyň bir görnüşi. İkinci görnüşüm ýanky aýdyşyň ýaly ini özüni oppozisiýa diýen, diktatorlyga garşy görüşýän diýenler diktatorlygyň edil metodlaryny ulanyp öz arasyna, hataryna goşulan adamlary eger bizden aýrylsaň, bizi gollamaga kömek etmeseň, biziň adam sanymyzy azaltsaň, reytingimizi düşürseň, peseltseň, seni diktatorlyga şugullar, şikayet eder, satar sip gorkuzýarlar diýmek onno. Bulan özüm eýem daşary ýurtlarda gorku rejimlerini, gorku mehanizmlerini döredip hem berkidipdirler.